Salam, hormatly watandaşlar. Ine bugün Türkiýeden bir gynançly habar gelip gowuşdy. Biziň ýanky watandaşymyz 1983-nji ýylda dogulan ady Saadet, familiýasy Ereşewa, özü Türkmenabad däne etrabynyň inni şol kanser keselinden ýogalypdyr. Ertirem sagat 12-de şu görünýän ýeriňizde şol jaýlanjak diýip aýdylan sagat 12-de Edirne kapy mezar sarlygyna jaýlanýar diýdi. Diňe şo ertire şol mezardan ýer tapylypdyr, başga ýerden ýok. Ýene bir gezek gaýtalap aýdyn, ertir sagat 12-de din jalşyny bolýar, bazar günü ýatsyn. Sagat 12-de ýerli wagt bilen Edirne kapy mezarlygyna jaýlanmaly. O görgüli başy jaýlama erkek göbeklisi ýok, şoň üçin watandaşlar kimiň eli boş bolsa, kimiň ýagdaýy bar bolsa, kimiň mümkinçiligi bar bolsa, gaýrat edin. Baryp soňky ýoluna uğratmak bizim hemmämiziň parzymyz bolupdyr. Wagty bolan adam şol mazarlyk sarlyga baraýmaly. Ol pahyryň näme üçin beýle bir ýagdaýa düşenini ýanyna ýoldaşlar aýdyp berip otyrda. Ozan şo kanser bilen kesellenen rak keseli bolýarda. Şo rak keseli bilen kesellänne onu bilipdir da pahyr şol ýogaljagyny eline de ýurtda ýygyny 2 san çagasy galypdyr. Şo tak ölsemem ýurtda öldürenip ýurda aşmak üçin baryp ýanky İstanbul'daki konsultwa ýurt tutýar. Şo konsultwada da oturan Murat diýip ady bar. Hemme işler şolar barýar diýende. Ondan olaýdypdyr şu mahal Türkmenistana gaýtmak üçin agyr hassalaryň sany 5500 adamdan geçýär. Onuň üçin sen nowata durmaly bolsaň, eger bir nowat gitjek bolsaň, bez oçurt gaýtjak bolsaň, onu $3000 ber, men seni ştaýdan nowatsyz uğradyn Türkmenistana diýipdir. Ola mene ölüm halaky ýatan hassa nädip ol Türkmenistana gitmek üçin $3000 nirden alsyn? Kömek etmeli adamlar öz halkyny kömek etmek üçin Türkmenistanyň uğradylan adamlar, ýöreýte, wezipe saklap oturan adamlar, Türkmenistanyň halkynyň, döwletiniň hasabyny gaznadan pul tölenip aýlyk alyp bolan oturan adamlar öz halkyny kömek etmek tersine öz halkyna birer salgyt salýar, ýa nalog salýar. Şeýdip şo görgüli başyny Türkiýede dünýäsini täzeledi. Elbette bigat agyr wakaşylar ýaly zat. Suratlaryny goýarlar, oglanlar Saadet'in suratyny goýarlar. Şol öllü hatynym doktoruň ýazyp beren, Lukmanlyň ýazan hatynym goýarlar. Ýene de bir gezek watandaşlar sizden haýyş wagtyňyz bolsa, erti şol ýanky Edirne kapy mezar sarlygyna baryp sagat 12-de ýerli wagt bilen watandaşymyzy jaýlamaga kömek gerek bolupdyr. Bolýan watandaşlar, sag oturun, saglykda görüşelim, hemmäniziň öýüňizde saglyk.